Bugünkü videoda turist vizası hakkında uğraşıp turist vizası almak için haysi dokumentler gerek. Käbir adamların fikrine göre Amerikanın vizasını almak için şotunda hökman $20,000, $30,000 pul olmalydığına inanýarlar. Aslında turist vizasını almak için onça pul gerekem değil. Hatta käbir wagtlar şu interview geçiren ofitser nemäňe bank çıkışyoluna seyretmedik wagtlaram bolýar. Yani turist vizası diýdiğimiz B1, B2 diýip adlandyrylýar Amerikan vizası için. Yani onun manysy yani business and a trip. Yani bir iş bilen ya da siyahat bilen ya da medisinski kömek için. Videomuzun esası bölümüne geldik. Turist vizasını almak için haysi dokumentler gerek. Birinci yerde DS-160 anketasını doldurmalı. Yani en vacip dokumentlerin bir deyip bilen sebebi onu özünüz doldurmalı ve doğru cevapları vermeli. Şu cevaplara göre interviewda size soru verilýär. Eğer de bir zat yanlış yazıp ya da yanlış bilgi veren olsanız, şu bilgini yadda saklamasanız interviewda şu soru çıkıp biler ve şu yanda yanlışlık edip bilirsiniz. Şu anketani doldurduktan sonra şu tasdiklama sahypasy çıkýar. Şu tasdiklanan sahypany adyň var, belgi nomeriň var. Şonu printerda çıkarayan, yani bir gör tapılar ýaly ýerde goýmaly, sebebi gerek bolýar indiki tapgyrlarda. Indiki tapgyr neme interview için wagt almaly, o $160 servis nemesini tölemeli interview için. O da sylkasyny koydum. Men sahypamda var, tapıp bilersiniz. Ol ikinci tapgyr. Hem de turist vizası için pasportunuz en azından 6 aylık möhletli olmalı. O da zagram pasport olmalı. Hava indi 160 yani DS-160 anketani doldurduk. $160 interview için töledik. Indi näme etmeli? Indi iş yerinizden spravka almalı. Ya da okuwda okayan olsanız okuwdan spravka almalı. Men şunya plany men şunya yerde işleyen ya da men şunya yerde okayan, eğer de adyňyzda öy, jay ya da maşyn ya da başka bir biznes registrerinde olsa şu yurtda, mesela Türkiye'de ya Russiýada ya Ukraina'da şoň dokumentini almalı. Olaryň gerek bolup biler. Yani bu dokumentler spamagaçyn dokumentler, yani kömekçi dokumentler. Onu diňe soran wagty görkezip bilersiniz. Aslannoy dokumentler pasportunuz, DS-160 anketanız ve banktan şunça pulum var diýip ya da ayda şunça aylık ýatýar diýip ondan hem spravka almalı. Yani kän pul görkezmek gerek gel. Menin pikirimçe $5,000 bilen $7,000 aralygyndaky summa ýetýär diýip pikir etýän men. Eger de men inglizçe bilmesem turist vizasyny alyp bilermi diýen soraga jogap berýän, alyp bilersiňiz, sebebi aňyrda turist vizasy üçin dil gerekdäl. Haýsy bir pasolstva barsaňyz hem şu pasolstvada kömekçiler bar. Russiýada rusça gürleşerler, Türkiýede türkçe gürleşerler. Yani kynçylyk olmaz. Başka da kömekçi dokumentlerden eğer de öýlenenler olsanız, yani öýlenenlik hakda näme diýilýär, brak we knişka diýilýär. Yani şonuň terjime edilen nuskasy gerek bolup biler. Sebebi eğer de şo taýa bagly bir zadyňyz bar bolsa, viza almak şansyňyz köprak bolýar. Yeni bir maslahat verecek zadım. Şu pasolstva interview'a baranda birazcık mülakatlı olun, güler yüzlü olun. Eýneşiňiz hem hökman kostyum balakda barmak hökman däl. Yöneki mesela şeyli bir akçı futbolkadan bolýar. Yani gündeki ýan zadyňyz bar,
geyip barın. Aslında görüşüňiz ýaly turist vizası üçin kän bir dokumentim gerek gel. Doldurması aňsat, tapşyrmasy maňsat. Bir minusu $160 eger geçmeseňiz izine berilen ok. Indi videonu jemläli soňky rezultatlar näme? DS-160 anketa, pasport, Zagram pasport, iň azyndan 6 ay möhletli. Spravkalar, kömekçi spravkalar, o öýüň spravkasy ya maşynyň spravkasy ya bankovski şot, iş ýerinden spravka. Esasy, ýene bir esasy meseleleriň biri näme üçin gidýänini düşündirip bilmek. Meselem maşgala bilen geçýänler men çağalarymı Disneyland'da görkezmäge diýip bilersiňiz. Sebäbi bütün çağalaryň arzuwy Disneyland'da olmak. Ya da biznesmen olsaňyz, men ene şu konferensiýa barýan, şu konferensiýada bolmagy isleýän ya da maňa şu men biznesim üçin önemli da diýeli sizin bir bärde söýgüli aýdymçyňyz bar, şo konsert berýär. Şonuň konsertine geçmek üçin, yani ömrümde bir gezek şonuň konsertinde bolup görjek diýip şonu da diýip bilersiňiz. Ya da bütün ömür men New York'ta gezelenç etmek istedim. Yani interview geçtikten sonra eger de eliňize şeýle bir hat verip indi kezek tapşyryk görüň diýse viza almadygyňyz bolýar we eger de pasportuňyzy alyp galyp biz size jaňlaşarys, habarlaşarys, viza aldyňyz diýer. Yakında şu DS-160 anketanyň näle doldurmalysyny video çekjek we sahypama goýjakdyryn. 2,5 ýyldan bäri türkmençe kan gürleşmediğim için birazcık kıyınlık bolýar düşündürmek. Ýöne umydym, yani düşünensiňiz diýip umyd edýän. Habarlaşýança like basmagy unutmaň we gyzyklanýan dostuň bilen paýlaş şu video.